Saparyň maksatnamaty dörli duşuklara hemde tanışlyk şäherlerine baý boldy. Duşuklarda Türkmenistana gahrman arkadamydan ýurdumyzy okulny ösürmek urnaky ýörelgäriniň hormat prezident bilen ýol başlygyny üstünlikli dowam etdirilmegi arkaly daşary ýurtda hyzmatdaşlar şol sany Saudi Arabistany paşalygyna gatnaşyklaryň ösürmegine möhüm ähmiýet berilýänligi bellenildi. Şununla bağlykda bu ýurdun gurulşy ulgamyny toplan tejribeleri özara gatnaşykary has hem öňe ilerletmäge ýardym edip biler diýip Türkmen tarapynyň wekilleri aýtdylar. Munyň özi Türkmenistany gurulşy ulgamynyň düzümlerini ösürmäge, daşary ýurt maýygamlaryny çekmäge hemde halkara gatnaşykary ulgamyny has işen ýakynlaşmagy uly geljek açýar. Türkmenistanyň hemde Saudi Arabistany paşalygynyň degişli ministrlikleriniň wekilleri dörli ugullarda esasana gurulşyk binagerlik şäher gurulşy ulgamyny özara gyzykdyrma bildirýän meseleler boýunça pikir alşyp, hyzmatdaşlygy ösürmegiň mümkinçiliklerini maslahatlaşdylar. Saudi Arabistany wekiller Türkmenistany işime üçin döredileni amatly şertleň dörli ugullarda belelikdäki işleri ýolagama hemde barha giňeltmäge ýeterli berýänini kanagatlanma bilen nygtydylar. Hemde munyň üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we arkadaly Gahrman Serdarmyda hormat prezident bilen hoşallyk bildirdiler. Belelikdäki hereketlerini iki dostlukly ýurduň özleri behbetli gatnaşyklaryny täze derejä çykarjakdygyna ynanma bildirilip, taraplary hyzmatdaşlygy mundan berägeme puturlanmaga taýýardyklaryny tasdikladylar. Türkmenistanyň ykdysady ösüşiniň durnuqlygyny ýygydarly saklanmak hemde daşary ýurtly işgöwler üçin işlemäge hem amatly şertleň döredilmegi Saudi Arabistany paşalygynyň döwlet we işgöwler wekillerini Türkmenistanyň gatnaşykary mundan belägem ösürmäge puta önam döredýär. Hemde bize şeýle işlere taýýar diýip bu ýurduň wekilleri aýtdylar. Häzirki wagtda iki ýurdun arasyndaky gatnaşyklaryň dörli ugullarda ösürilmegi dost soňlygyň barha putlanýanyny görkezýär. Türkmenistan mena Saudi Arabistany paşalygynyň arasyndaky hyzmatdaşlyk derejesi nusgulyk häsiýete eýe bolýar. Gahrman arkadamydan başlanyjy bilen gurulşy dowam edýän häzirki zamanyň nusgulyk şäheri arkada şäherine gurulýan desgalarda innovasiýalaryň ornaşdyrylmagy, milli ýörelgeler göz öňüne tutulyp, binagerligiň häzirki zaman talaplaryna laýyklykda işlerini alınıp barylmagy tejribe alşmagyň esasy maksadyna öwrüldi. Bay tejribeleň öwrenilmegi netijesinde amala aşyrylýan işler, hususan gurulşyk babatdaky işler oňy netijeler berýär. Bu ýagdaý Türkmenistan ýa-da Saudi Arabistany paşalygynyň arasyndaky gatnaşyklaryň häzirki derejesi aýdyn görkezýär.